Pakistanyň Kwetta şäherinde Jamiat Ulema-e-Islam Fazl atly dini partiýanyň wekilleri öz liderini öldürmek synanyşygyna garşy protest geçirdiler. Kwettada düň geçirilen ýörüşiň dowamında malaşyrylan bomba hüjüminde 3 adam ölüpdi. Munyň jogapkärçiligini Taliban bilen ildeşigi bolan bir topar öz üstüne aldy. Bu wakadan 8 sagat ozal şäherde awtobuslaryň birine edilen hüjümde 8 adam öldürilipdi. Orsýetiň Ýewropa Bileleşiginiň oba-hojalyk önümlerine girizen gadagançylyklarynyň netijeleri Täjigistanda duýulyp başlandy. Geçen hepdeniň dowamında duşenbede ýurdun öz içinde öndürilen soğunyň bahasy 2 çemesi ýokary galdy. Häzirki wagtda ozal Ýewropa Bileleşiginiň eltilen soğunyň mukdarynyň öwedini dolmak üçin Orsyýede uly mukdarda Täjigistanyň soğuny alınıp barilýar. Awganistanyň paýtagty Kabulda bir yerli gazetde Hudaýyň barlygyny soraga alyp we islam dinine hüjüm edilip ýazylan makala garşy protest geçirildi. Afganistan Express Daily gazeti çap bolan makala bilen baglylykda ötünç sorap, onuň tekniki näsazlyklar sebäpli çapdan çykanlygyny aýtdy. Emma gazetiň eýeti we baş redaktory dine şek getirmek aýplamalary esasında tutsak edildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.